Mar vilayetinde harbi we hukuk goraýjy daralaryň işgärleri, magarif işgärleri, häkimlik wekilleri hemde olaryň saýlaw hukugy bolan maşgala ugdalary 9 martda möhletünden öň ses bermäge çekilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berýär. Türkmenistanda 12 martda geçiriljek ilk prezident saýlawlaryna möhletünden öň ses bermek 2 martda başlady. Azatlygyň habarçysyna görä marly saýlawçylary bültenlerdäki çep tarapdan 3-nji dalaşgary prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow ses vermek tawsyrylýar. Egerde çep bilen sağ tarapy taýgaryp bilmeseler, prezidentimiziň perdendi, ýagny ogly Serdar Berdimuhammedow ses vermeli. Diýip bir marly ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Galy berse de bültenlerdäki çep tarapdan 3-nji dalaşgary saýlatmak üçin saýlaw участоklaryna adamlardan saýlawçylara ýardam bermek sorulýar. Ähli büdjet işgärleri 10-11 mart aralygynda ses vermäge ýetişmeli. Egerde kimde kim ses vermäge ýetişmese, onda näme sebäpden ýetişmänligi barada dilhaty ýazyp ýol başçylara düşündürs bermeli. Diýip büdjet işgärleri Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Habarçymyza görä saýlawçylar döwlet telewizionyasy üçin video düşürýärler. Şolardan saýlawlary ýörüýti çäreli wagtlaryna gatnaşmak talap edilýär. Azatlygyň habarçysy Mary şäheriniň 21-nji ýörüýteleşdirilen mektebine, 8-nji sport mektebine we 16-njy mektepde ýerleşýän saýlaw участоklaryna birnäçe gün bäri döwlet telewizionyasy üçin video ýazyk edilýändigini habar berdi. Hem işe bolşýaly spektakl dowam edýär diýip bir marly ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Halkara we ýerli synçylar galy berse Türkmen raýatlarynyň en çemeti ýurtda geçirilen saýlawlara syýasy spektakl hökmüne baha berýärler hemde bu saýlawlary Türkmenistana ýokary döwlet wezipesini atadan ogly geçirmek synaşy hökmüne suratlandyrýarlar. Garaşy Türkmenistana şu wagtda içinde geçirilen saýlawlaryň hiç haýsy awraýly halkara synçylar tarapyndan azat we adalatly hasaplanmady. 8 martda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlary we adam hukuklary boýunça edarasynyň baha beriji topary gurama Türkmenistana geçiriljek ilk prezident saýlawlaryna synçy missiýasyny iýermedligi maslahat berdi. Baha verici topar öýüdiniň fiýşini we ony çap edeni hasabatyna saýlawlara çenli bolan döwrüň çäkli bolanyny sebäpli hemde Türkmenistana barandan soň 14 gün möhlet bilen talap edilýän COVID-19 karantin düzgünleri sebäpli 12 mart prezident saýlawlaryna saýlaw synçylaryny iýermedligi maslahat berdi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň synçy missiýasy saýlawlar üçin halkara derejede altyn ülüňe hasaplanýar. Bu aralykda Türkmenistanyň merkez saýlaw toparyna görä 9 martda dalaşgärleriň saýlawçylar bilen duşuk ýygnaklary tamamlandy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň saýlawlara baha beriji toparynyň hasabatyna görä 12 mart saýlawlaryna garaşly döwletleriň arkalaşygy Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasy, Islam hyzmatdaşlyk guramasy, Türkiýe döwletleri guramasy we dürli ýurtlaryň saýlawlary dolandyryş edaralarynyň wekilleri syneder. Şeýle-de hasabatdan ma'lum bolşuna görä Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi COVID-19 çäklendirmeleriniň bu missiýalara kadadan çykma görnüşine degişli edilmejekdigini aýdypdyr. TDH-nyň habaryna görä saýlawlar üçin ýurt boýunça 2577 saýlaw участоgy, Daşary ýurt döwletleriniň türkmen wekilhanalaryna 41 saýlaw участоgy taýýarlanypdyr. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow bilen bir hatarda jemi 9 dalaşgar ýokary döwlet wezipesine dalaş edýär. Prezidentiň oglundan beýleki dalaşgarlaryň hiç haýsy ozal ýurdun syýasy sahnasyna tanalmaýardy. Maglumat üçin aýdylsa prezidentiň oglundan başga dalaşgarlaryň ad familiýalary we wezipeleri şeýle: Agajan Bekmuradow Mary vilayatynyň häkiminiň orunmasary, Agrar partiýadan hödürlenýär. Berhat Begenjew Orta Hüner Mektebiniň direktori, Lewap vilayatynyň hödürlenýär. Berdimämet Gurbanow şypahanada wraç, deputat, Balkan vilayatynyň hödürlenýär. Maksat Murat Özgeldiýew saglyk resmisi, Ahal vilayatynyň hödürlenýär. Kakygeldi Saryf energiýa resmisi, Mary vilayatynyň hödürlenýär. Bawamrat Meredow hususiýetçi, Senagaçylar we Telekeçiler partiýasynyň hödürlenýär. Hydyr Nunnaýew sport institutunyň prorektory, Aşgabat şäheriniň hödürlenýär. Maksat Ödeşew Demokratik partiýanyň etrap bölüminiň başlygy, Daşawud vilayatynyň hödürlenýär. Türkmenistanyň häkimetleri irki prezident saýlawlarynyň geçirilişine gözegçiligi güýçlendirýär. Munyň bilen baglykda saýlaw участоklarynyň girelgelerinde metal gözleýici enjamlar we saýlaw gutularynyň ýerleşýän ýerinde video gözegçilik kameralary ýerleşdirilýär. Häkimetler bu çäreleri belli bir derejede mektep okuwçylarynyň hasabyna amal edýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan habar berdi. Onuň sözlerine görä metal detektorlar ýagny metal gözleýici
gözleyici enjamlar saýlaw uçastyklary döredilen mektepleriň tas ählisinde oturduldy. Bu mektepleriň arasynda şäheriň 15-nji 42-nji şeýlede medeniýet we sungat mektepleri bar. Şeýle enjamlar Aşgabat şäher aljylar jemgyýetiniň binasynda döredilen saýlaw uçastygynda hem oturduldy. Metal gözleyici enjamlar 9-njy martda oturduldy. Ýöne entek işe girdilmedi diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýtdy. Habarçymyzyň sözlerine görä mundan ozalky ýyllarda şeýle enjamlar oturdulmaýardy. Bular ýaly detektorlar diňe prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň büdjet işgärleri bilen duşuşjak ýerlerinde, aýlawda, konferensiýalaryň we ýygnaklaryň geçiriljek binasynda ýerleşdirilýärdi. Bu enjamlaryň ýerleşdirilmegini guramalaşdyrýan resmiler olaryň oturdulmagynyň sebäplerini açyçan düşündirmeýärler. Ýöne kanun goraýjy edaralardaky çeşmämiziň habarçymyda aýtmagyna görä, prezident saýlawlary geçýänçä ýurtda ýokary hüşgärlik derejesinde bolmak barada dilden tawşyryk berildi. Häkimetler prezident saýlawlarynyň netijelerini galplaşdyrmak bilen näýilelikleriň döremeginden, terrorçylyk hereketleriniň bolmagyndan alady edýär diýip çeşmämiz belledi. Howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilmeginiň arasynda saýlaw gutularynyň ýerleşýän ýerinde video gödökçülük kameralary hem ýerleşdirilýär. Bu kameralary satyn almak üçin mektep okuwçylaryndan 20 manat pul ýygnalýar. Bu pul ýygnamak gurrun gutarmaýar. Häkimetler howpsuzlygy okuwçylaryň maliýe serişdesiniň hasabyna güýçlendirýär diýip Aşgabatly enatalaryň biri anonimlik şertinde 9-njy martda gurrun berdi. Adatlyk bu ýagdaýlar barada ýurtda saýlawlary we salat alşyklary geçirmek boýunça merkezi topardan goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanda 12-nji martda saýlawlaryň geçiriljekdigi barada 12-nji fevralda elan edildi. Köpler üçin garaşylmadyk ýagdaýda elan edilen saýlawlarda prezident Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow we ýurdun islendik pudagynda ozal ady kän eşidilmedik 8 kandidat dalaş edýär. Yerli we halkara synçylar Türkmenistanda hakyky köp partiýalylyk ulgamynyň ýokdugyny we hiç açan halkara ülüňlere gabat gelýän saýlaw geçirilmändigini aýdyp, Türkmen saýlawlaryna atadan ogla geçirmek synançygy hökmünde syn berýärler. Resmi maglumatlara görä ýurtda jemi 2618 saýlaw uçastygy esaslandyrylypdyr. Şeýlede ses berişlige gödökçülük etmek üçin milli synçylaryň 2726 sanyny hasaba alınıpdyr. 17-nji fevralda Türkmenistanyň daşary işleri ministriniň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen ýetip gelýän prezidentlik saýlawlaryna görülýän taýýarlygy maslahatlaşandygy habar berilse-de, ses berilişige halkara synçylarynyň gödökçülük etjekdigi ýa-da etmejekdigi barada häzirlikçe hiç zat aýdylmaýar. Häkimetler saýlawlar bilen baglykdaky alınıp barylan taýýarlyk işleriniň çäginde gödökçülügi güýçlendirmek çärelerine fevralyň 3-nji 10 günlüğünde girişdiler. Bu çäreleriň çäginde ilatyň giýjeki hereketi çäklendirildi. Dukanlar, kafeler, restoranlar akşam saat 8-de yapylmaly edildi. Aşgabatyň polisiýasy eklenç gözleginde zirdibil gutularyny dörmäge ýa-da plastik çüşelerini toplamaga mejbur bolýan ýaşaýjylary hem saklaýar. Şeýlede türkmen howpsuzlyk gullukları ýytybarsyz diýip hasaplaýan raýatlara garşy basyşlaryny güýçlendirip, häzirçende 200-den gowrak adamy tutsak etdiler. Lewawyň dolandyrys merkezi Türkmenabatda geçen hepdäniň aýagynda 20 ýaşlarynyň ortasyndaky bir aýal maşgaly öz öýünde pyçaklanyp öldürildi. Şäheriň kanun goraýjy edaralaryndaky çeşmämiz jinaýatçyny tapmak ugrunda güýçli depkinde gözleg işleriniň geçirilýändigini, şeýle-de derňewiň talaňçylyk maksady bilen adamyň janyny kast etmek aýplamasy boýunça alınıp barylýandygyny aýtdy. Çeşmämiziň howpsuzlygy jehdinden onuň şahsiýetini we wezipetini aýan etmeýär. Şeýle-de derňew işleriniň dowam edýändigi we gowşan maglumatlaryň ählisiniň entek dogry tasdiklanmandygy sebäpli käbir jekmejikleri hem häzirlikçe aýan etmekden saklanýar. 5-nji ýa-da 6-njy mart güni Türkmenabatyň ýylady içinde 3 punkt diýilýän etrapçasynda 25 ýaşlaryndaky bir aýal maşgala öýünde pyçaklanyp öldürildi. Bu raýat Türkiýeden haritleri getirýän kargo ýagny ýük gatnadýan kompaniýalaryň bir işgäri bolup, onuň öýi haritleri saklamak üçin ammar hökmünde ulanylypdyr. Häzir derňew aýal maşgalanyň emlägini almak maksady bilen onuň jany üçin howply bolan zorlugy ulanmak aýplamasy boýunça alınıp barylýar. Diýip Türkmenabatyň kanun goraýjy edarasyndaky çeşmämiz 10-njy martda gurrun berdi. Ol aýal maşgalanyň öldürilmegi bilen bagly beýlik jekmejikleri, şeýle-de guman edilen jinaýatçylaryň sany baradaky maglumatlary hem häzirlikçe aýan etmezligi sorady.
Azatlyk radiosu bu ýagdaýlaryň özgörüşini ýygyrlamagy dowam etdirer. Soňky ýyllarda Türkmenistan öz garaşsyzlygynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini başdan geçirýär. Bular pandemiýanyň arasynda hasty ýitilisdi we sosial problemlaryň mewjudmygyny getirdi. Habarçylarymyz bu ýagdaýlaryň arasynda ýurtda ogurluk, talaňçylyk we adam öldürmek ýaly jenaýetleriň artýandygyny belleýärler. Mundan başga ykdysady krizis ýurtda dilegçileriň, zibil döwrýänleriň tin sowdasy bilen meşgullanmagy mejbur bolýanlaryň we öýtü diraýetleriň hem köpelmegine getirdi. Türkmen hökümeti ykdysady krizisi barha ýitilisýän sosial problemlary açaçan boyun almaýar. Azatlyk radiosu Türkmen awatda aýal maşgalanyň öldürilmegi we soňky wagtlarda artýan ogurlyk hadiseleri barada Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginden hem de Türkmen awadyň polisiýa bölümünden kommentariýa alyp bilmedi.